Meniň söýgüm ýeter, ikimize de. Duşmanlaryň gülmegine gün berme. Biz bagty bolmagy öňden hak etdik. Söýýän seni tut elimden goýberme. Söýgi gezekden jaý, misen maşinal. Alanmaly dünýäň çüýrükdigine. Entek şunu söýgüniň ýetmedigini görkezeli dünýäň görüp berme. Yürekdiňe yürek söýüp başarýar. Baý bolmagy nebis söýýär, yürekdäl. Söýýän seni, çünki ýeriň ýüzünde maňa senden başga barlyk gerekdäl. Näzik gülküň bilen eret okumy. Seni görüp aharymdan gowşaýyn. Seni meni men bolanym üçin söý. Menem